2026-2027 okuw ýyluna girmek isleýänler bir näçe sorawlar bilen bize, yani Alazim danışmanlygyna ýüz tutýarlar. Biz hem bugünkü videomuzda iňken soralan sorawlara has giňişli maglumat bermek isleýäris we sizin üçin ýüride gürüňdeşik geçirýäris. Türkiye Devleti'nde yukarı hocayına gelmek isteyen talipleri bir soru katı ulala koyar. Hatta käbir talipleri çıkınsız ýagdaýa hem koyar. Haýsy soru alada koyar? Aydy bir. Alazim danışmanlygynda çıkalgasız yol, çözülmeyen mesele yoktur. Talip hökümünde biz devlet mi ya da hususi üniversitet saylamalı? Bizim için haýsy amatly, haýsy dogry bolar diýip kän soraýarlar. Bu ýagdaýda hususi ýa-da döwlet universiteti barada iki mühim zady belläp geçmeli. Bu iki ara tapawut, biri depozittir, ikincisi de ýyl tölegidir. Ol nähili depozit tölegi iki üniversitet üçin de geçerli dälmi? Elbette yok. Depozit diňe hususi üniversitetlerde tölenilýär. Depozitin tölegi $1000 başlaýar. Döwlet üniversitetlerinde depozit tölegi umuman yok. Birinde var, birinde yok. Onda depozit tölegini näme üçin tölemeli? Depozit tölegi Türkiýe'ye gelmek isleyen taliplerin okuwa girenligi barada delil bolup durýar. Şonuň üçin depozit tölegi gaty möhüm bolup durýar. Ha, şeýlemi? Ýanky belläp geçişim ýaly hem döwlet hem husus üniversitetlerin arasyndaky iki ara tapawut bar diýdim. Depozit tölegi hem de ýyl tölegi. Ýyl tölegine gelende bolsa, ýyl tölegleri hususi üniversitetlerinde $4000 başlaýar. Döwlet üniversitetlerinde ýyl tölegi $200-300 başlaýar. Şeýle ara tapawutlary bilmeňiz gaty möhümdir. Gadyrdan talip ýaşlarymyz. Düşündüm. Onda bul ýagdaýda döwlet üniversiteti hem dogry ýol hem de amatly bolup görünýär da şeýle dämi? Alazim Consulting.